işe barýaň? Hawa oglum işe barýan oglum. Näli gün kaka bilýäň? Aý bilmedim aý adatdaky gün bolaýmasa oglum näme boldy? Kaka bu gün meň doglan günüm. Aý tüweleme uzak ýaşa oglum. Kaka bu gün doglan günüme näme sowgat etjek? Näme diýseň etjek oglum näme? Taraba bu klowny çagyryp ber-ä. Bor oglum bolýa. Getirip bererin taraba bu TikTokdaky klown şowlaryny bolýamy oglum saňa? Bar oglum men işe gidip geleýin oglum. Bäşko. Salowmaleýkim. Sen otur gelin. Ne gamgyn otyrsyň? Näme boldy da? Aý dost. Aýtsam bir azk berdim ma dost. Aýt dost, belki kömegim deger. Aý bor dost. Senem alada goýup görmäýin-le. Dostjan, oňa bir alada ýokmy? Dost şuň ýaly kyn günüňde gerekdir. Aýt derdiňi paýlaşyp, gelip kömek ederin. Aý dost. Oglumyň doglan güni welin şo bir diýenje sowgadyny alyp bilmedim-le dost. Şoňa bir azjyk alada edýän. O nähili beýle sowgat dost? Aý dost. Araba bu şow kloundan sorady welin, şony näme etjegimi bilemok dost. Çagam-da. Eý, dostjan, sen alada etme, hemme zat gowy bolar. Belki Alla nesip bolsa. Hawa. Kaka sowgat getirdiňmi? Getirdim oglum, getirdim. Hany? Häzir gelerler oglum, bormy? Seniň şatlykly bu günüňde Çägi ýokdur begenjiň bilde Ýaşyň gutlap bil bu günüňde Jan saglyk bagyt bolsun sende Süýji arzuwlar dilde Seň doglan günüňde Şu doglan günüňde Seň doglan günüňde Gün doglan günüňde Seň doglan günüňde Şu doglan günüňde Seň doglan günüňde Gün doglan günüňde Seniň doglan günüňde Seniň doglan günüňde Bolmasyn hiç gaýgy Ýaşasyn söýgi duýgy Göwün açalyň. Essalamu aleýkum mähriban ildeşlerimiz ene bu nesip edenden häzir Taraba bu dostumyz nesip bolsa şu wideonyň aşajygyndan bölejik bölejik klonundan her toýdan syýomka edenden goýuşdyr dost. Mähriban adamlar şeýleräk bildiriş belläp geçesimiz gelýär nesip edenden nähili toý etseňiz sünnet toý uly toý kiçi toý tapawudy ýok. Edil çagajyklar restoranda bolsa gapyda bolsa ýa aýak aşagyna çolaşmaz ýaly çagajyklaryň göwnüni göterer ýaly Taraba bu kloun şou topary bar dogry dälmi dost? Mähribanlar hawa daşlaşmaň elmydama Taraba bu kloun şou topary siziň hyzmatyňyzda. Döwletjan ildeşlerimize bir nomeryňy belläp geçäý dost. Dogry aýdýaň DJ Bäşkom ne mähribanlar aşakdaky belgi 56 53 56 belgä jaň etseňiz meň bilen arkaýyn habarlaşyp bilýäňiz amatly bahadan klounlar hyzmaty siziň. Toýlaryňyza şowhunda şowhun goşar. Ne gördüňiz şu wideodaky pursatlardan nähili çagany begendirdik görýäň. Hawa, haky Şu dogry wideodan aýdýaň. mysal alyp sizem çagajyklaryňyzy begendirmek isleseňiz arkaýyn habarlaşylýan mähribanlar. Diňe klounlarda gapdaly bilen aýdym-sazly DJ-li etjek bolsaň onda Bäşkom çagyrýaň. Maňa jaň etseňiz muňam bahasyny özüm döwerin mähribanlar.